Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna Türkmenistanyň prezidenti sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana täze beýlenilen hemişelik utgaşdyrjysyny kabul etdi. Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi we beýleki habarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Attahalliýew hemde welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurduň oba hojalyk toplumyna hemde welaýetlerine alınıp barlayan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Welaýetlaryň häkimleri dowam edýän möwsümleýin oba hojalyk işleri, şeýlek hem ýurtda şu ýyl açylyp ulanylmaga berilmegi meýleşdirilýän meden durmuş we önümçilik maksatly deshalardaky guruluş işleriň barşy barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlary diňläp, häzirki wagtda dowam edýän möwsümleýin oba hojalyk işlerine ýene-de bir gezek ünsü çökdi hemde bu babatda anyk tawşyryklar berdi. 20-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana täze beýlenilen hemişelik utgaşdyrjy Siýaosyun wany kabul etdi. Ol döwlet başlygyny anan çykatyny gowşurdy. Türkmenistanyň prezidenti diplomaty Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjy wezipesine beýlenilmegi bilen gutlap, alyp barjak jogapkärli diplomatik wezipesine ol üstünlikleri arzu etdi. Beýlenilşi ýaly Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürüteleşdirilen edaralar bilen işçen gatnaşyk etmek betarap Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglykda prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň ýürüteleşdirilen edaralary bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. 21-nji iýulda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarlygynyň ýürüte wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň ýol başçysy Kaha Imnadze bilen duşuk geçirdi. Taraplar Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Dowuşyň barşynda taraplar şeýle hem geljekki bilelikdäki çäreleri taýýarlyk görülmegi bilen bagly meseleleri hemde Birleşen Milletler Guramasynyň howanarlygy aslynda Sowet maksatnamalarynyň we taslamalaryň çägine hyzmatdaşlygy aýratyn garak geçdiler. 24-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlise döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere seredildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy Dünýägözel Gulmanowa milli kanunçylygy döwrewaplaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerine alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başlygynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlediler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlary diňläp, ýurduň dürli toplumlaryna alınıp barlayan işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tawşyryklary görkezmeler berdi. 24-nji iýulda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Gahraman arkadagy prezident Şavkat Mirziýoýew doglan ony bilen tüýüs ýürekden gutlap, iň gowy arzularyny beýan etdi hemde prezident Serdar Berdimuhammedowyň mehirli salamyny we tüýüs ýürekden gutlaklaryny ýetirdi. Türkmen halkynyň milli lideri prezident Şavkat Mirziýoýew tarapyndan alınıp barlayan döwlet siýasatynyň özbek halkynyň ägirt uly, ruhy, medeni we maddi kuwatynyň durmuşa geçirilmegini üpçün edýänligini belledi. 1-nji awgustdan Türkmenistana mektep bazarlary işläp başlar. Bu barada hökümet mejlisiniň dowamyna vice-premier Atagulyýewiň hasabatyna beýlenildi. Söwdan okatlaryna okuw esbaplaryny we beýleki dokma önümlerini ilata hödürlemek göz tutulýar. Mektep harytlarynyň satuw sowdasy ýurdumyzyň welaýetlerine we etraplaryna, Aşgabat we Arkadag şäherlerine guralar. Maýa Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň taliplerinden we konserwatoriýanyň ýanyndaky ýürüte saatçylyk mektep internatynyň wekilli okuwçylaryndan awarat bolan muqam skripkaçylar topary Hataýda geçirilen ýaşlar orkestrlarynyň halkara sunugat hepdeliginde
nusxawy orkestr bayrağına münasip boldy. Halkara sunugat kepdeligine Meksikadan, Avstriyadan, Bolgariyadan, Indoneziyadan, Rusiya Federatsiyasyndan, Türkmenistandan hemde Xitaydan ýaşlar orkestrlary, ansambllar we tejribeli dirijorlar gatnaşdylar. Milli we daşary ýurt saatlarynyň ýüze golaýyny öz repertuaryna jemlän muqam skripkaçylar toporuna Türkmenistanyň halk artisti Garald Neymark ýolbaşçylyk edýär. Şeýlekem ýurdun skripkaçylaryna hepdeliň ýörüte diplomy we kubogy gowşurly. Dünya täzelikleri. Fransiýanyň parlamenti 15 ýaşa ýetmedik çağalaryň TikTok ýaly sosial torlardan peýdalanmagyny gadagan edýän kanuny tasdiklady. Şeýlelikde Fransiýa Ýewropa Birleşigine şeýle çäklendirmäni kabul eden ilkinji ýurt boldy. Kanun taslamasy ozal senat tarapyndan tasdiklanan soň, milli ýygynagy tarapyndan 279 deputatyň gollamagyny, 81 deputatyň garşy çykmagy bilen kabul edildi. Emmanuel Macron Fransiýanyň internet giňişligine, çağalary goramak babatda beýleki Ýewropa ýurtlaryna görelle görkezýändigini aýdyp, kanuny gollan deputatlara hoşallyk bildirdi. Indi resminama konstitusiýon geňeşiň seljermesinden geçiriler. Kanun 2 tapgyrda güýje girdiler. Birinji tapgyrda şu ýylyň 1 sentýabryndan başlap 15 ýaşa ýetmedik çağalara sosial torlarda täze hasaplar döretmek gadagan ediler. İkinji tapgyrda bolsa 2027-nji ýylyň ýanwaryndan başlap bu çäklendirme ozallan bar bolan hasaplara hem degişli bolar. Hunarmenler resmi däl alma barlyklaryň barşyna dünýäde iň owadan sözü kesgitlediler. Dilleri öwrenmek boýunça internet meýdançanyň maglumatlaryna laýyklykda bu Maori dilindäki Kaiti Akitanga sözü bolup tebigat barada aladana aňladýar. Bilermenler 75 dile degişli 220 sözden awarat sanawy düzüler. İlki olar online jemgyýetlerde ara alyp maslahatlaşdylar. Soňra dilçiler, ýazyjylar we medeniýet ulgamynyň bilermenleri ýeňijini saýladylar. Halkara eminler topory sözü 4 ugur, eşitilişi, manysy, seýrekligi we möhümdigi bilen baglylykda bahalandyrdylar. Netijede Kaiti Akitanga sözüniň häsiýetli eşitilişi, çoňur mana eýedini we biziň eýýamyzy kesgitleýän tema boljak, geljek nesillerin hatirasyna daşy gurşawa jogapkärçilikli çemeleşmegi gozgaýanlygyny noktadylar. Sport täzelikleri. Türkmen garşyk başawaş söwüş sunugatynyň ustady Ata Attaýew Abu Dhabi'daky Space 42 arenasyna geçirilen halkara United Arab Emirates Warriors 72 ýarışynda üstünlükli çykyş edip ýeňiş gazandy. Türkmen turganynyň garşydaşy Braziliýanyň söwüşçisi Paulo Victor boldy. United Arab Emirates Warriors bu Abu Dhabi'de yerleşýän we ýakyn günnägorun garşyk başawaş söwüşleri boýunça öňde barjy guramalarynyň biridir. Bu guramanyň geçirýän ýarışlary dünýäniň dürli ýurtlaryndan ýokary derejeli turganlary jemleýär hemde MMA jan koýerleriniň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Sri Lankanyň paýtagtyna Aziýa we Okeaniýa zolugynyň 4-nji toparçasynyň saýlama ýarşy geçirilýär. Ol hem öz gedegine 2 toparça bölünip, birine 3, beýlekisine 4 ýygyna çykyş eder. Biýje çekişligiň netijesinde Türkmenistanyň ýygynnysy Iragyň, Kyrgyzstanyň we Kuweytyň ýygynnylary bilen belelikde B toparçasyna düşdi. A toparçasyna bolsa Kataryň, Demirgazyk Marian adalarynyň we Sri Lankanyň ýygynnylary çykyş eder. Her toparçada 1-nji we 2-nji orunlary eýilen ýygynlylar geljek ýyly Aziýa we Okeaniýa zolugynyň 3-nji toparyna çykmak ugruny play-off duşuşuklaryna 2 ýolanma ugruny göreşer. Toparçalaryny 3-nji oruny eýileýän ýygynlylar bolsa 4-nji toparda galmak hukugy üçin özara geçiş duşugyny geçirer. Şol duşuşukda ýeňilen ýygynny B toparçasyna 4-nji oruny eýilen ýygynny bilen belelikde Aziýa we Okeaniýa zolugynyň 5-nji toparyna düşer. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibarat. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen portal web saýtymyzdan dollugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.